Amanat zat ıgtybarly adamlara beriliýär. Şeýle ýagdaýda ygtybarly adamlar näme etmeli? Olar iki zada borçly. Birinciden öňki ıgtybarlygyny dowam etdirmeli. İkinciden amanat zadyň zaýalanmagynyň öňüni almaly. Eýsem köpçüligi ynanylan amanat zatlar näme? Şeýle amanatlaň maddi hem ruhy jogapkärçiligi şo jemaatyň boýuna düşýär. Olar ýa-ha şol amanaty başlaryna täze edip beýgelerler. Ýa-da amanaty harap edip batga batarlar. Adamlara ilkinji anandan amanat on öz meni bolmaly. Şo men bolsa ähli çäkler keskitleýiji bolýar. O nähil ketketleýiji? Insan menmenligi gödöklükdir, azgınlıklardan dolu. Menmenlige diýen adam özüni çäksiz güýçli we gudratly hasap eder. Akıllı adam ören, ejiz bolan menmenligini ölçü awzaryna urar. Gudratly çäksiziň ýalyna özüniň hiç zatlygyny ölçek görür. Şonu öz menmenliginiň hiç zatlygyny göz ýetirenlik üçin Hak Taala ýeketäk ölçek birligi bolar. Hak Taala öz ölçek birligi hasap edinenler tutuş ömrüni hak ýoluna laýyk ýaşarlar. Eýse özleri üçin ziýanly bolup görünen ýagdaýlarda olar bu ýol neçekde dowam ederler? Hakkı ölçü edinenden nazarı Allah'ın razıligi olur. Allah'ın razı bolan zatını da ne ziyan olur ne de ziyan çeken. Kaka ertirliň taýyn saçakda. Bolýa onda sag bol. Allah ýylgyny edin, sag bol. Yavrum. Oglum ýuwaş aýaň agyrdaýmy bala? Bolýalyjy, meňe meni beýlik çağalar ýaly ılgasym gelýär. Bolýalyjy. Ilgardyň oglum, ilgardyň. Biraz gowlusyň soň sen hem ilgardyň. Sag bolýalyjy. Sag bol oglum. Günaydın. Erteriňiz haýyr, äşe gullaydy. Ertirin hayırlı kagan. Berekella, anha kaganam ýelli. Düşüngünne ýyzma. Bolmasa okuwa giýjä galýar. Han boluň çaltyrak, boluň. Günaydın. Ertiň haýyr Kadir aga. Ertirin hayır Ahmet. Şo wada awtobus bermediler ay Kadir aga. Ya awtobus berdiler ya da mektep kurdular. Her uni ýerden çağalar gat götönýär. Merjen okuwtorundan çağır okuwa kimekdir? Sen aýdýanyň dogry. Ýöne sen näme buň işe giden okmy? Giyecek tapyra etjek Kadir aga. Bu da kim? Bu kimke? Selam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bakkalı. Bu şol dükany satyn alan adam öýdýän. Ya verirsin. Eger algylaryny tory aýsa işimiz gaýdar. Günaydın abla. Ertirin hayır Aklowjy hanım. Erteriň haýyr. Aklowjy bolmak üçin 5 tiýnek. Tejribe tiýneklerim bar. Tiýneň netijesi belli boldymy? Şu gün ýa ertir belli bolar. Yer bolýada. Wagtyň barmy? Bar. Sana kim üçin mümkin bir zat aýdasym gelýär. Eýgilik mözi? Oň nähil boljagy sana bagly. O nähili? Bärk gel.
Äşegül, çay demledinmi? Häzir gaýnar. Hayırlısı. Ertiriňiz haýyr goňşular. Sen kim? Eyvah. Necat ağaň dükany satyn alan şu ýokmady şumy? Hawa şo. Bergilerinizi berer ýaly puluňyz barmy? Ol akşam gapyňyza kakar. Ay göri berýärse, gerek bolsa öz bilen gurulşar. Sögdöger adam bir gepe ulak atar öýdýänmi? Senem gatsa da bolýan Ahmet. Goňşular, men adym Salih Demir. Men owaň täze dükançysy. Gazaplar barlamda Nejat agaň bir giden algysy bar eken. Erken Kenkä ýen başlady. Alyp bolup barýany meňde ýerde diýýüz. Şo bergiler siziň Nejat aga bolan bergileňiz. Oň maňa daxly ýok. Eger isteseňiz bergileňizi oň özüne beriň ýa-da garyp gatara mätäşlere berip bilersiňiz. Men ha täze depter açjak. Maňa siziň bergiňiz ýok. helal. Halal bolsun saňa. Beýle ýerwegen men. Hiç kim ýöne ýere ýaşyl etmez. Muň bir emmata badyr. Beyler bu- Goňşular gelin çay içeliň. İşte böyle. Yine şeyle. Okul biter. Maňa durmuşa çykarmagyň berjen. Men pikirimçe mundan beýle garaşyp ýörmeň hajaty ýok. Men akyn. Näme diýjegimi bilemok. Bu zatlar synaglara bagly. Eger synaglardan geçdim, daşar ýurtda bir ýyl okumagy mümkinçilik döremek akma. Daşa ýurda bile de gidip bilerdi. Näme üçin bile gitmeliler? Maňa gitmek onsuzam kyn bolar. Sebäbi basmy işläp başlamam mümkin. Bilemok belki şu ýerde galmam mümkin. Sen näme etseňe men barda da kaýyl bol. Bolýa diýseň bor. Bilemok da. Kakam bilen gurleşmeye ýüregime dowdum. Feret, eger isteseň ikimiz bir hukuk idarasyny açaly. Hiç wagt pullun köseşik çekmez. İsteýän adam etip biler. Men seni itiresim gelen ok. Hemişe ýanymda bolmagyňy, ömür boýu bile bolmagymy isleýän. Men seni söýýän berjen. Akyn. Kakam bilen gürleşmeli bolaryn. O razy bolmasa, Elbetde. Menim kakam bilen gurleşýek. kakaň maňa razy bolarmy? Näme üçin bolmasyn? Bu näme diýdiň bolýa? Siz gaty baý akyn. Biz bolsak ýöne köýje jaýda ýaşaýar. Kakam işläp bilen ok. Menem okuwam doğrudan okudum. Kinolarda biz başga dünýälen adamlar diýmeýärlermi? Bu hakykatdan hem şeýle. Men hem onu ala dedim ok. Kakaň näme? Diňe sen bolýa diýseň besser. Diňe sen bolýa diý. Kakamyň sen kakaňdan hiç il tapagy ýok. Olam çagasynyň bagty bolmagyny isleýär. Men bolsa diňe sen bilen durmuş gurup bagty bolup bilerin. Kakam muňa düşünür. Dogrymaysam Salihnim mene gaty gorkuzdyň sen. Näme üçin Kadir aga? Bergilerini naqd berdiğin bolsaň işimiz gaýdy. Hiç kimde onça pul ýok. Her günümiz aýyň aýyna çennet bitirkätlik geçirýär. Men gönümi aýdaýyn. Depteri ýyrtyp adamlaň anamyna giräýändir öýdýändiň welin. Men alınmaryn. Şu zatlaň aňyrtynda bir zat bar bolaýsa, ýadyňdan çykarma. Iki elim ýakaňda bolar. Bular kim ay? Altlarındaki Ulaglaryna teretsene ulu adamlara meňdi. Baý adamlar. Olaň näme işler bar ka bu ýerde? Häzir belli bor Kadir aga, häzir belli bor. Kadirli Surowosynyň adamlary. Men Sedat Soykan. An kağıtları ver. size Sede öýleňiz, yerleňiz barada aýtjak zatlym bar. Kadir Kadir deren. Yerin 40 göterimi menki. Ahmet Akçan. Yerin 25 göterimi senki. Galyny menki. Äşeul Serin. Yerin 30 göterimi senki. Galyny menki. Entek ine şu bukçoda her öýe degişli 50 goly resminama bar.
Häzir size bir ılalaşyk teklip etjek. Elinizdäki paýnamalar üçin size pul töläp biljek. Eger paýnamalaryňyzy maňa satsaňyz. Ýok, eger satmasaňyz bu işden görjek bähwidiňiz bolmaz. Men şu ýerde ullukan fabrik gurjak. Ya ha şu işten peýda görersiňiz, ya da öýleňiz elden gider. İkiden miri. Beni Aydınlanma düşündüňizmi? Halipa, bu kanuny ters kelýär. Eger bu ýerleň resmi namalary senne bolýan bolsa, onu diýmek bizi ağlapdyrlar-da. Sana bir iğne 4 metr ýerem tatman, öz hukugum gorar. Hani ýok bol. Git şu ýerden. Mene satýan. Elimdäki parat mitrenimden peýda görünmýärşi. Pul mamalaryny islenmederin. Yermen ki. Hiç adam satmarsan. Satacak değil. Sen garakçymy? Gelip bizi öýümizden, yerimizden kowar näýdäňmi? Satam zok. Hiç açan satmarsam. Al. Siz ýene bir gezek gowuja pikirleniň. Men garaşaryn. Ye ködüke tutuň muny. Gaýdyp beýdip köp görlemesin. Bolýar hojaýyn. İsteseň seni öýüňe taşlaýyn. Men mektepden çağalar al gaýtmaly. Sen gidiber. Ertir görüşert. Ertir hemme zat başgaça bolar. Merjen. Hiç wagt sen göwnüňe degmen. Durmuşa çykmagy radylyk berenliň üçin ökünmersiň. Görüşert. bir daha gevez. Gaýdybam köp bilmişlik edici bolma garry köpek, düşündiňmi? Kadir ağa. Dur salyk. Etçek bolýan kömegiň öz nebsini üçinmi, Allahyň razylygy üçinmi? Allah'ın razylygy üçin kömek etjek bolýar. Niýetiň gowy. Emma olin käbagy suwlaň durulanmagy üçin ilki olar bulanmaly bolýarlar. Diliňe bek bolgun. Benim anam. Düşünmeýän zadym şu ýerleň resmi nama meselesini nähili oňurtdyrlar. Göz görteli kanuny bozýarlar. Olar hakyky garakçylar. Garakçyň ady Sedat Soykan. Näme? Sedat Soykan. Sedat Soykanmy? Hawa näme boldy? Sen onu tanýamyň? Peki On soň kim ol bagtlygy? Merjen Demir. 4 ýyl bäri bir sınıfda okuýar. Ba gatoňut. Aklawjy boljak da onu, ha? Biziň işlemez bilen meşgullanır onu. Öýlenmegiňme razy da onu. Men üçin esasy zat sen bagtly bolmagyň oglum. Ýöne ilki oň maşgalasy öýde bilen tanışmagym gerek. Men soňky sözümi şondan soň aýdaryn. Merjen hakatynyň ýanyna ýaşaýar. Ejesi ýeri ogulupdyr. Öýde garyp maşgaladan. Garyp diýdiňmi? Güzel suwda ýetjek jaýda ýaşaýarlar. Hakatynyň ady Kadir. Merjen garypam bolsa, gaty wekinli. Ýüregi pek. baba. Kaka. Gayrat et. Sen değil miydin? Özüň dämi? Sen bagtly bolmagyň men üçin esas zat diýän. Akin, Güzel. men täze fabrigimi güzel suwasyny gurjak bolýanymy sen bilýärmiň.
Hayır baba. Yok kaka. Öğren. Onna bilip koy. Evlen. Öýlenjek bolýan gyzyň kakasy bilen tanıştym. Ama bu Ýöne bu tanışlyk meni begendirmedi. Biz bir-birimiziň göwnümde degdik. Ýöne muň sebäpkäri mennäl. Gyzyň kakasy Kadir. kanun. Ol kanuny garşy çykýar. Oňa pul teklip etdim. Ýöne ol almady. Gürleşellidim, etmedi. Üstüne Onsoň ol medeniyetli adamım däl. Maňa topully. ben de Menem nalaç goranmaly boldum. Ama ýöne ondan soň kaka Merjen oň ýalyl. İnan Maňa ananay. pek. Bolýa. Sana bir mümkinçilik berjek. Eger gyýdy arap bilseň, men pikirimi ýetgedip bilerin. Maňa düşünýäniň üçin köp sag bol. Seni utandyrmaryn görersiň. Ýagdaýlaryň oňat delmi kakajan? Itleseň bugün gitmeýin. Ýanyňda galaýyn. Oň ýalat bolmaz gyýdym, synagyň bar ahary. Bolanda näme? Men belli karara geldim. Batym işe durjak. Okuwa gitjek gel. Geçdegi bolsun Kadir ağa. Gaty görme, kömek gelip bilmedik. Hiç kim hiç zat eşitmändir Salih. Elbetde bir behbidli tarapy bardyr da. Ha, gyýdym bilen tanıştyraýyn seni. Merjen, şuýla aklyjy bolmaly nähip bolsa. Bolu bilýär. Demek hukuk urnanna. Beýle bolsa şu yer meselesini barlasaňyz gowy gordy. Ayşegül Şöwlen biz bilen gitmekçidi, giyjäk alýa. Giýjek alýa. Bolýa onda biz gideli. Ýör. Beýdip şunjary oturma. Ýödüň günäkär. Näçe öýü satjak gelýän? Satma näme etjek? Beýdip maňa möller teretme. Her seni dawanyň aşagyna salyp manjara diýän. Saňa diýän. Saňa diýdim men saňa. Şöýde men gepimi göwürdürün. Men näme diýdim şolan bolar. Şöýü satardyň. Näme üçin sataýyn? Ahlaksyzlyk etip sataýynmy? Humar oýna dipmi? Ya öýsiz galyp sataýynmy? Gap sesini. Gowtu gürleme. Sen men dälir etdiň. Maňa ýeke çağa dogup bermedin. Maňa garşy çykyp meni münäkerleýänmi? Çağa bolaryn ödüň isleň ok. Onu nerden bilýän? Ýekece gedek Lukmana gitdiňmi? Gitmedin. Belki ödüň ýaragsyzsyň. Bu çocuğun Men şu adamyň ýagdaýyna da gynanýan. Özüne bir nebsi maňrya, aýalyna da gynalýan. Olaň hiç oňşuklary ýok. Ertiriň taýyr. Ertiriňiz haýyr. Näme boldy Kadyra? Pikirlendiňmi satjak mı yerini? Satjak däl. Onsoň boňsaňa näme dahyly bar? Mene saňa gowsy bolsun ýen. Paýnamalaryň köp bölegi sedatlygydy. Ol işte bir puçurluk bar. Hiç kimin habary bolman näde paýnamalar satyn alyp bilýär. Merjen barlar. Hökman bir uş tapar. Ana şondan soň gürlemek gedegi bide de yeter. Beýle anamly gürleme. Olar gaty ula adamlar. Olar bilen ýaka tutuşmaga sen güýjüň yetmez. Merjene göwün yetmezçilik etme Ferit. Allahyň razylygy bilen ol bu meseleň hötdesinden geler. hafta sonu Men molum diýen zadyny aýdýan. Salamu aleykum. Salam salam. Ferit onu haşy ýerde hemme ýazylandyr. Ferit bar ýazylypdyr. Merjen. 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 Merjen näme bolýar saňa? Kakaňdan sorak görej. Bu näme diýdiň? Öýlerimiz zor bilen aljak bolýan, kakam adamlaryna urduran seda soýkan näme? Sen kakaň dälmi? Gidip şondan sonra. Biderek zat aýtma Merjen. Kakam oň kömek etjek bolup pul ödürläpdir. Kakaň bolsa öz medeniyetsizligini görkep kakama topulupdyr. Düşünýärmi? Sen medeniyet dip garakçylyga düşünýän bolsaň gaty görme. Men kakam garakçy däl. Ol hakym talap edýär. Dogry zat aýdýar. Ol adalatyň tarapdary. Oň zorluk güýçli olmasy bolmaz.
Yanlış Merjen, yanlış. Hakymyny nähek aýplaýar. Men pikirimçe sen gözüň ne haklatlar aýdýan akyn. Gözüň giňrä açyp kakyň nähil adamdygyny gör. Münýän ulogynyň jüýsündäki pullaň nireden gelýän ne gerek? Tögesçi. Alad etme. Seni bir rahat etmen. Men gaýdyp sen üçin ýok. Macide? Merjen, aspirantura sınavından geçipsin. Öden birinci yerde. Sen bir gitsen, gaýdyp Türkiýe gelmersiň, berekella. Sag bol. Pejin üstünem süpürdiydim. Bir varma kum yatyr oň üstüne. Aynalaram dineyin onsoň derrüň süpürermeli hatdaýdy. Gaty hayal işleýän, bir iş üçin bir sagat deglenýän ýetilýän jaý bolduňmy? Boldum meli hatdaýdy. Hayal gopýan, hayal gopýan. Ey Hudaý! Hay yüzü gara utançlı diýsenim. Näme boldy Melihatdaýda? Yine de näme boldy diýip soraýar. Derre oğurlan zatlyň ýerine ber. Ýöne Melihatdaýda diýeniňiz näme? Men hiç zat oğurlamok. Üstüne yalan sözleýär. Utançly yalançy. Men oğur däl. Ömrümde hiç kimiň zadyny gözümiň gyýtagynam aýlamok. Yanlış ýaňyz. Hey oğry. Maňa sag bolaýt, men polisiýany çagyrjak däl. Ýok bolayımden. Çık ýok bol. Merjen. Macide. Merjen. Men Ne olacak? yerini näme dert? Ben seni seviyorum. Men sen söýýän, senem men söýýän. Ýöne bile ýaşap bilmez. Bu mümkün näl. Näme üçin? Daha dün Eýse dün bir maşgala bolup ýaşamagy arzu etmedik Hawa. näme? Bağışla ýöne men soýkanlyň maşgalasynyň agzasy bolmak islämok. Eşitdiňmi? Men ejeme söz beripdim. Ahyrky deminne men oňa näme durýanym bolsa dogry ýoldan aýrylmajagyma söz beripdim. Sözümde tapylmak üçin senden geçmelem bolsa taýyn. Eger sen bu meselede ýalňyşýan bolsaň näme? Inşallah ýalňyşýanym men bolar. Çigileňiz bilen paýlaşyň. Bolýarmy? Bolýa. Hanonno? Bu gyýyr näme üçin ýergellik ha? Gowlukdur da herne. Näme boldy Fatma gyýdym? Bir zady ýetipdir bolyn. Maňa oğru diýdi. Kowdy meni. Agzyna gelennem diýdi. Pullar adamlara düşünmek nähili kıyın. Käte pulum ýoklugyny begenýänem mene. Kadir ağa herem kıyınanmasana. Fatma dogun. Her näme düýbi düz bolar. Dogry aýdýan Salih ağa. Oğlumyň aýagyny bejertmek üçin pul ýygnaýardym. Indi niçik bolarka? Nereden taparyn onça puly? Tawırly bol gyýdym. Allah beýikdir. Bolmasa şu adama diýen paýnamalaryny sataýsak nähili bor? Şu pulu alyp bilsem belki oğlumyň aýagyny bejertip bilerim. Fatma dogun ýene biraz sabr et. Ýene birazrak garaş. Almany göýüň ýere düşýänçe ýapelek. Gaty ir geldim. Çağalar alyp gaýtjakdym. Merjan alyp geler çağalar. Sen alada galma.
Ey Hudaý çağılar. Kaga nerede çağalar? Bilem zok o lafta minmedi. O ne hili minmedi? Biz garaştık ýene o gelmedi. Kagan. Salih ağa. Näme boldy Fatma dogan? Kagan avtobüse minmendir. Nerede digen belli değil. O nerede? Salih ağa nerede ol? Köşeşani Allah'ın ruhu bilen onu tapar. Han yürü gideli. Bolýar. Ececan. Ece. Ececan. Ece. Ececan. Ece. Ece. Oğlum, yekadi kırarım. Can oğlum. Canım oğlum, canım. Ece ayağım gatı ağırdı. Bol oğlum, inni hemmet geçti. Inni sizi okuw özüm watnatjak. Mundan bela közenmersiňiz. Hani gel Kagan. Ýalňyşan ýerim çağılar men alyp gaýtmalym. Fatma gitmeýänini nereden biljek? Sedat Soykan barada bir topar maglumat tapdym. Guruluşy edýän iki ýerine de käbir bilen mujorlyk bar eken. Resmi namalaň bir topary köne elip bide bolan soň düşünüp bilmedim. Ertir şoňa düşünýän adam gözlejek. Men onu ýokman tapar. Merjen, Näme kaka? synagyň netijesi belli boldymy? Geçipdirin. Berekella gaýdym. Men geçşeňi bilýärdim. Hukuk çalym bolarsyň. Ejeň eşden bolsa gaty begenerdi. Gaýdym daşary döwlete gidýär. O ýerde okar. Üstüsine talip hakyna malar. Kaka, wagtyndan öň begenmäli. Gitjek gel. Oý o näme üçin? Batym işe durjak. Onsuzam diňe talip haky bilen o ýerlerde oňup bilmen. Çykdyjy köp bolar. Boş wagtymam ýok. Derrew işe başlajak. Bolýala kaka, gitjek gel. Macide. Merjen, eger yeri ol adama satsak, bir hili gowulayjak ýaly. Oň beren pulu bilen sen okuwuňy dowam edersiň. Şu wagt ullukan mümkinçilik şu. Ýok kaka. Kıyın güne düşdük diýip ol adamyň diýeni bilen bolmaly däl. Men belli bir karara geldim. Aspiranturada okujak gel. Senem bundan beýlek bu zatlar barada pikir etme. Öyle broşür. Beýdip kitap okap çağa doglanok Äşul hanym. Karıcığım Keýwany öýüt atmaga razy bol. Pulumuzy alyp destine hassahana gider. Belki bir wagt bizim çağalarymyza gonursa, he? Näme pikir edýän? Bolmaz Ferit. Näme üçin bolmaz? Bir adam gapyrjak ýaly öýümde ummaty pul berýär. Näme terretmişmiň? Kadir agaň aýdanlaryny eşitdiňmi? Bir ýerden gelen adam biziň öýümde iýe çykjak bolýar. Kadir aga juda köp bilýär. Oňşul harabatyna Sedat Beýden başga kim pul berer öýdýän, ha? Kim pul berer? On ýar zatlara aklym çatanok. Ýöne Kadir aga bir zat diýen bolsa hökmen dogrudur.
Aýdy berin. Akşamınız hayırlı olsun. Men Seda Soykan uğrayacaktım. O şehirde yaşayamy. Hawa. Kim geldi diýip aýdaýyn? Kadir. Kadir deren diýäýin. Giri berin içerik. Yok, men şu yerde garaşayın. Men gürleşip gidecek. Bolýa. Hayır ola. Eygilik mi? Seni haýsy şemal bu yerlere getirdi. Öý saňa satmaly netije geldim. O kağıda yazılan bahadan. Seretle muňa. Herne oň bolsun da, sen kelläň ýerinde mi ödi? O wedege garşy çykýadyň. Näme, bahadyň alan zat boldum ya? Yoksa sonra Ya puluň ýetin alaýdyňmy? Merjen üçin, oň okuw üçin satjak. Bolmasa men bu ýere gelmezdim. Häziram almakçymyň, sen şonu aýt. Aljak, häziram aljakdan, elbetde, dagy näme? Bolýa onda. Haçan başlar satuw işlerine? Maňa pul gutsaly gerek. Gyýdym okuw puluny eýýän bermeli. Gowda sen wagtyna geldiň. Sen puluny alarsyň. Kadir baba. Kadir ağa. Salih oğlum. Kapatma. Entegem dükkanı yapan okmy? Bir kıtan etmeli işim var. Teveri var asalacakla atlan tanığın etmeli. Dana çenle bir de vom kam diyen. Yer bolya. Ağam, Sıkkın gibisin. burada da alı dediğiniz sen sorumu. Men bir iş ettim bolýan. Gow ettim mi, eribet ettim mi bilem ok. Näme boldy? Men öýü şol adama sattım. Gyýdymyň okumagy. Özüne laýyk oruna ýetmegi men üçin hemme zatdanam wajyp. Ya fazla Ondan men garşy çykyp bilmedim Salih. yapamam. Men başarmadım. Hayır. Hayırlısı borlu Kadir ağa. Sen gynanma. Men utanýan, Çok utan. gat utanýan. Kulaklarım. Öz gulagym bilen eşitmäse ol. Kadir ağa da öýün satýar. Bakkalanla Çynym aýdýan ýalňyza dukança gurrun ber turdy gidip gürleşdir tedatlyk bilen. Çynyň aýdýan Ferit. Diňe bir samtyk bol galar. Yemek satyp pulny alar. Biz bolsa agzymyzda öldük galar. Soňra öýdenem çykararlar. Geketenge de pul bermezler. Ayşe. Äşe ol keýwany. Gel, eňek direp durma, jaý tatar gel. Bilmedim de. Ulan ha. Eýwa, entem Kadir ağa diýip durdyň da. Ol jaýyn tatdy düşünýän okşoňa. Men aýdýanyny düşünýän sen. Onsoň men berde garantga däl. Satarlydymy sataly gutordy. Alacağız para. Pulumyz alyp patlagana gider. Ogul wäwekmi, gyz wäwekmi, gaýty boldy tapawdy ýok. Bolýarmy? Men diýenmi düşünýän sen? Tamam mı? Düşünýänmi? Bolýa. Ha şu. Älen şey diýdi. Ýäriň sözüne kulak atsan ýalňyşmardyň. Ece, ayağım. Ece. Gata ağrıya Ece. Oğlum, Ece ayağım erbet ağrıya Ece. ejen ýanynda. Ece ayağım erbet ağrıya. Ey Allah can. Ahmet, on kızgın kalıptır. Derew hastahanaga gideli. Ey Hudaý näme etsek? Ýanymda taksa berýär pulum ýok. Men gidip Kadir agadan soraýyn. Belki onna bardyr. Tezirek bol. Ece. Bolýa oğlum. Bolýa oğlum. Ece. Hayrola. Eygilik mi? Ahmet kardeş näme boldy? Kagan yaranok. Derrew hastahanaga gitmeli boli. Akidella onu. Sag ol. Ey Hudaý. Köpeklenilerle. Näme diýerler içerde? Dur hani.
Merak et. Gaýyk etmeň. Agyrty galdy. Ýöne häzirlikçi. Hudaýa şükür. Oğluňyň aýagy bilen baglanyşykly ulkezeliň bardygyny bilýärdiňiz näme? Howlukman bilýärdik. Iň soňky kaçan bardyňyz? Oň ýagdaý gowy däl. O nähil gowdal? Gysagly bejermesek soň aýagy düzelmez. Oğluňyň aýagy maýyp bolup galar. Agyrsam artar. Men pikirimçe wagt ýitirmelläl. Dijelmek gerek. Ahmet näme derdi? Nerden pul taparız? Satarız. Näme? Jaýmy satarız. Pulunu da oğlumyň aýagyny bejerdirdi. Başga çare ýok. Hadi güle. Bolýa onu, sag bolgydım. Hayırlı. Erteriň haýyrly adamlar. Bolýa sag bol kaka. Nahar taýardyr. Şugun tapagym giç gutorýa. Owada ilkinji öýt atyrly. Paýnamalaryny satan bir ýer tapyly. Kimdigini biletiňiz gelýärmi? Bu adamyň bu zatlarda näme peýdasy barka? Näme üçin adamlar öjük durjak bolýa? İlk bolup Kadir ağaňy satdy. Hani gurrun versene Kadir ağa. Dün gece Seda Soykunu men paýnamamy satyn alyp ýalbarmadyňmy? Soňamyň garaşaýa satmadyňmy? Ferit. Betet. Taňa näme? Sen kim? Salih. Degme o. Hawa sattım. Ýagdaýym agyrdy. Şoň üçin sattım. Men barada islen zadyňyzy pikir edip bilersiňiz. Ýöne Allah bilýändir. Men mecbur boldum. Sen hiç de mecbur değilsin kaka. Kıynanma. Kaç doğru mu? Doğru mu kaýdy diýänim bolýan ýalňyş edäýdimmi kam? Evet. Bütün soruları yaptırma inanıyorum ama. Macide? Merjen, Salam. Merjen. Merjen. Sen henidem şogolşuňmy? Ferit, jaýsat ma kakam rady. Dün gelip kakam bilen görleşdi. Gürrüňlerini dinledim, jaýsatçyk dedi. Men aspiranturada okutmak üçin tatmaga mecbur bolupdyr. Ýöne men basym kakaň ýanyna baryp şertnaman bodýanlygymy aýtjak. Sen menden öýkelemesene Merjen. Sen näme süýän göreňokmy? Akyn, nädip şu ýagdaýy kabul edip bilişiňe aklym çatanok. Kakaň adamlaryň çykynsyz ýagdaýlaryndan peýdalanýa. Aýtsana, men oňa nädip hormat goýaýyn? Nädip oňa gelin bolaýyn? Aýtsana maňa. Ýalňyşýan. Kakam adamlara kömek edýär. Olary kyn ýagdaýda kömek edýär. Şo bir wagtda işini ýöredýär. Zorluk bilen adamlaryň öýüni elinden almaga synanyşmak haçandan beri işe uğurly. Derse Tapaga barjak dämi? Yok. Ey Hudaý. Tuğu taraýypdyr öýtýän. Yeni al. Täzere galypdyma? Nirde goýdum kam? Salih. Salih ağa, bir azajyk tuğ bersene. Bolýa bereýin. bir kilo Sana demiş. näçerek tu gerek däşeul? Salih ağa, Feridi görmedinmi? Aşağıdaky çaýhana gitdim kädiýen. Men tuğyn gaýdyşyna alaýaryn. Kardeş. Doganım, men Feridi gözleýän gülen. Ferit şu ýerde arka tarapda. Sag bolun. Bolýa. Siz hiç merak etmeyin. Siz gaýyk etmeň, hemme zat uğruna sedat bey. Öňkü melimde ýugoşy ýoly var ya. Olaryna ýugoşy ýoly gelip başlarlar. Çağlar näse bir maşgala wadi görüň bertdimi? Ana şolum satmaga razy bolupdyr. Ören oňat.
2-3 taňdy bor diýse galynaň tatly. Soň olarum sen ararsyň. Menem seni boş hoýman. Sedat Bey, men jaý satam soň şopulo tigir satýan dukana çaýdam diýen. Aýalymym oba ejemge ýanyny berjek. Sögda başlaýjak. Siz de maňa kömek edersiňiz-de. Elbetde kömek ederin. Etmesem bolmaz-a. Bolýanyna sag bol. Sag bolun. Tembelliğin. Yaltalyň 200-lüňi az görüp, innem obaň bilen ýaşaýan adamdan geňsesinden pysy buçurlyk etýäňmi? Men bäri dedim saňa kim aýtdy? Kim aýtany näme? Aýdan adam oňardy. Pul üçin ýeňsemizden çarçylyk etýäňmi? 5 ay üçin ol adam oňuna ýallaklap duranyň gördüm. Sen men bilen näle ulaşýan? Maňa seret, ýeke adama dilara eden edip öldürýän düşündiňmi? Aýtjak. Sen ol adam üçin işleýän hemmeler aýdaryn. Jaýam satmarsyň. Han şo jaý satylmanymyr görsün. Onu soň men oýnum görersiň sen. Elliň şel açsyn Ferit. Yöreýe. Tur öýe diýen men saňa. Men gelýänçe dasar çykaýma düşündiňmi? Maňa düşündiňmi? Tur. Nasılsın? Nähil ýagdaýlaň gudym, agyryýarmy? Azajyk. Eje, men içim gysýa. Ağrym haçan aýyrlarka? Men haçan beýlik çağalar ýaly bolaryn he? Basym oglum, ynha basym. Hany şu jaýymy satyp pulumuzy bir alaly. Ayşegül. Şeýle. Näme boldy ýüzüňe? Ferit urdy. Näme üçin? Näme üçin öýtýän? Ol Sedat Soykanyň ýanyna baryp, obaň ýagdaýyny şugulýa. Kimiň ýagdaýynyň kıyyn, kimiň jaýynyň näçe satyljak diýip, menem şonu eşitdim. Näme üçin beýtýäň diýip gaharlanýan welin ýelmek goýberdi. Ey Allah. İzin Ruhsat berseň bir gün sizde bolaýyn. Näme etjegim pikirlenerin. Boluver. Ahir soň jaýymyz elimizden gitjek bolup dur. Siz hem satjak bolýaňyzmy? Başga çäre galmady. Kagany operasiýa etdirjek bolýar. İyi akşamlar. Agşamyňyz haýyr Salih ağa. Agşamyň haýyr. Sen gelmeseň mordy Merjen. Çağalary ölmek ederdin-de. Ol güni ýyzlygyna bir şowluk boldy. Şoň üçin aýlanaýyn diýdim-de. Barlyk nähili diýe? Umyt ýok. Taňa bir köýneden başlaýan tanışymyň talygyny bereýin. Şo ýere git. Belki ol eline resmi namalaryň şeşmeti bardy, taňa käbir hatlar aýdyp biler. Häzir gidip bilerinmi? Islan wagtyň gidip bilerdiň. Oň ýaly bolsa derrew salgytyny beräýin. Hayırlı gün. Günüňiz haýyrly bolsun. Günnüýüňiz haýyrly bolsun gaýdym. Näme gerekdi? Meni Salih demiri berdi. Siz bilen käbir resmi namalar barada maslahatlaşasym gelýärdi. Hoş geldin. Gel şu ýere geçäý. Elimde käbir köne resmi namalar bar. Hani göreni? Elimizden bir zat gelse bir döwlet gaznasyna degişli. Tapaklarda geçipdik. Men bilişime göre döwlet gaznasy ýurduň ilatyna kömek etmek üçin döredilen bolmaly. Gat dogry diýen. Bir resmi namada yer barady görüň edilýär. Ol mundan 90 ýyl öň jemgyýete bagyş edilipdir. Hayır sowap üçin bagyş edilen yer satylmagy da satyn alynmagy da degişirler. Onu bu ýerde jaý salynıpdyr. Ondan bir adam bu ýer satyn alym diýe. Bular nähil bolýar? Kim bir ýere hakymma diýen bolsa ýalňyş ýa. Bu yer bir adam tarapyndan okuw jaýlary, mesçit, hastahana gurulsun diýip haýyr sahabada bagyşlanypdyr. Eger şo ýerde şol imaratlar gurulmasa, onu şo yer hiç kime degişli bolmaýar. Onu bu gazna elirmek bolar. Muň bolsa jogap käçilik atagyrdyr. Köpçüliň zadyny öz hasabyna geçirmek bolýar. Düşünýän, sag bolun. Sag bol. Allah ýaryň bolsun.
Hayırlı işler. Armağanda. Bar bolun. Men Kadi dereni gözleyen tanıyaňyzmy? Kadir aganymy? Şu ýerde garaşyň häzir men çağıraýyn ony. Buyur Sen delikanlı. men gözleýän ýagşy ýigit. Merhaba. Salamu aleyküm. Wa aleykum. Men Akin Soykan. Hawa näme gerekdi? Men gyýdyňyzy Kızınız barada gürleşmekçidim. Sen Merjen nereden tanıyan? Menim hukuk bölümini okuyan. Ey Allah, bu ne helbeyle bolýar? Men merjen tapıp oň bilen hökman gürleşmeli gayrat etmän kömek edin. Kakam bilen araňyzda düşünşmelden geçenlik üçin Ana dur ýagşy ýigit. Men kakam bilen hiç bir meselede ılalaşamak. ýönim paýnaman tatdyň da. Mejbur boldum. Ýöne ikiňiň araňyzda düşmançylyk derhal men merjeni ýitirýär. Meni diňle ýagşy ýigit. Merjen nämeň dogry, nämeň ýalňyşlygyny saýgaryp bilýän gyýt. O bir zat ýüregine dügen bolsa, Allahdan başga hiç kim onu ýolundan döndürip bilmez. bakar mısın? Barjamynt. Hawa ýagşy ýigit. Merjen nerden tap bilerkäm aýtsaň lan. Bir tapu Bir ýere degişli resmi kagazlar derňemek üçin köýneden habarly adamyň ýanyna Köýneden gitdi. sowatly adamka. kolay Ustaga arma görýän. Bar bol. Men bir gyýdy gözleýän. Adym Merjen, aklyjy bolmaly. Siziň ýanyňyzda gaýtdy diýdiler. He, gelenin oğulaydı oğlum. Ferit, ol şunu şu yerde kaldırıptır. Katı gımmatlı resmini ama. Govu takla, görün vaktin berersin. Bolýa, zaýlaman. fakat Ýöne, bu resmin amaň näme gymmatly? Bu devlet gazlasına degişli resmini ama. Häzir oň çägine bir giden jay urulan. Gyýdyň gurrun görmegine görä, hatta bir fabrik kurmak meýilleşdirýän ýeriň aslında devlet gazlasına degişlirini suýda eden resmini ama. Vah adamlar şu sebeple bir topar saatlarını yitirerler, ýöne yitirecek saatleri o dünýäde galanjaklaryň ýany hiç da. Näet beli ynymly gürläp bilýäňiz? Gaty köp duş gelýän galplygyň bir görnüşi bi. Biziň şäherimizde häzir bir näçe gektarlyk ýerde jaýlar, fabrikalar bar. bu doğru. Bu ýalňyşdyr. Bir täwlik bolandyr. Degişli edaralara çıkılan ýagdaýyny bu ýerlerde maksada laýyk mektepler salynyp bilinler. bir okul yapılabilir. Ve de Onsoň Serdar Soýkan bir kerpijem goýup bilmez. Çağılar üçin mektebim salyp bilersiňiz. Yok, bolmaz, bu bolmaz. Satalyň bu ýeri, bu ýer satalyň. Satalyň. Merjen, men özüme teklif edilen pul kabul edäýmeli. Kagany operasiýa etdirmeli. Bu okudanam beri ura. Ondan gadna bir de pul verir mi? Men oba gaýdýan. Merjen, meňe işim ýok. Merjen, gyýdym. Men paýnamalymy sen okuň dowam etmek üçin tatdym. Ýöne bu kanuny ters gelýär. Bu ýerler siziňki däl, düşüneňizokmy? Seda Soýkan bu ýerler bir kanun eýleýär. Siziň bu ýerde bir kanun ýaşaýaňyz, şu ýerde ýaşasaňyz bir kanun ýaşaýanyň kataryna goşulýaňyz. Beýle bolsa näme üçin bu ýerler bize satypdyrlar? Aslynda galplyk edilipdir. Bu ýerleri öňde soňda alarlar. Size diňe sehelçe pay berler. Soňam bu ýerlerde jaý gurup öz eýetçiligini alarlar. el koyuyorlar. Pulları alan son kim kanunu serdi ya? Size sesiňiz çykmasyny pul berýärler. Onsoňam galplyk edýän adamyň puluňyzy berjegine näde bynanjak? Hawa dogry. Ne ehil bolýar aýby? Bu yerler ona biziň hakymyz Merjen ýok. doğru bolýar, aýdýar. şeýle mi? O ne ehil beýle bolýar? Bu yerlerin biziň hakymyz ýok da onu. Farkında Siz näme düşüneňizokmy? kul hakkı. Siz özüňiň hakyny ýeňiz. Bunun Muň hasabyny Allah'ın önüne näde berjek? Biz bir yeri Seda Soýkany satamysoň, bir yerde istese fabrik kursun, istese hayır sogaba bağışlan, bize näme? Biz diňe pulumuzy bilýär, galan wagtly işimiz ýok.
Ayarladım. Kakam maňa yalan sözlemez. Ýekece şaýan beräýmen. Näme isteseňiz berýärsiň. Ýöne soň ol paýnamalaň düýü boş çykar. Bolmasa gaty ýana galar. Bu nadanlary ağlatmaly bor. Özlerinden görsünler şeýle dämi? Hadi bakalım. Hani göreli. Gel oğlum. Gel oğlum. Macide Merjen sen kanuny terti işleri diýenden aýdyp da adamlar ağlayandan gurrun beripdi. Ýöne men oňa inanmadım. Bana Men oku. bilen okuwda öwrünen bolosy dilinde gürleşme. Kim demiş yasa? Kim diýipdir kanuny terti iş edýänni? Aklymdan peýdalanýan men aklymdan. Sen de Senem gowja pikirlenip şo ýyly ýadymdan çykarsaň gowy gordy. bu projeden Bu pikirini goýup bolsun et kaka. Bu yerler senki däl. O yer döwlet gadnasyna degişli. Sen näme diýäniň bilýärmi ahyn? vakıf kim? Kim gadnany hata balýar? Ben o proje. Men ol taslama pul goýdum, pul. Anladın mı? Pul düşündiňmi? Ola adamlara söz veren pulluňy tölemejek bolýanda şeýlemi? Sana ne? Sen näme işiň? Ey Hudaý. Owaň aklawjysy boldun beň başyma. Bu ediýanyň gaty ul kezapçylyk. Kakam bolmak bolsa bundan hat agyr söz bereşlerdiň. Arman kakam bolaýan. Durduğun yer. Delber öýlere biten zat körpebe. Daşaryk çykyp men alyp beren ulugum bilen kompormana oňarýan. Al. bunlar Onu haşlar ulogu. Hemem jaýyň açarlary nähat yerden gazanan malyň mülküň bilen ýaýnap ýaşa. Men gaýdyp gelmen. Ona hel beýle sen öýe geljek dämi? Geljek gel. Geleceksin. Gelersiň eşeğiň meýri. Kaç gün? Garyplyga näçe gün çydaýar kaň? Male yeti, mülke yeti, hanımının ilke yeti. Malam yalan, mülküm yalan. Bar senem bir müddet güýmen. Malı mülke mağrur bolma, diýme bamy meniň kibi. Ters tarapdan şemale ötüp sowrur bil harman kibi. Dünýä malına tamakin molanyň tersine ösen tupany uçurap harap bolmagy iki uçsuz ýaly. Adam öz belasyny öz eli bilen taýýarlaýar. beni dinle. Maňa öňseriň. Bir zat aýtjak. Akyn, Burada bu ýerde näme işlep ýörsiň? Sen haklı. Sen hak aýdýan ekeniň Merjen. Kakam bu yerler bir kanun eýilecek bolýar. Size söz veren zatlaryň bar yalan. Ol ýeke şaýym tölemekçi däl, jaýyňyzy eliňizden aljak bolýar. Bu yerler alyp satyp bolmaýan yerler. Gamnanyň yeri. Hiç kimin kem däl. Kakam bu zatlar bilmez ödüp siz ağlaýar. Size O size ýeke şaýym bermekçi däl. Muny olara da düşündirip bilermiň? Men adym Akyn Soýkan. Sedat Soýkanyň ogly. size Siz aýtjak adym bar. babama inan. Kakam inanmaň. O size O size yalan sözleýär. doğru olanı yap. Yalan sözleýär. Eger sen yalan sözleýän bolaýsaň näme? Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Mallaňyz sizi jennete gitjek ilahy bir sewda urulyp biler. Yeter. Siz belli bir karara gelseňiz bolýar. Birkaç gün Bir kunluk kömek etjek tüccar bilen ediljek sewdany saýlaýaňyzmy ýa-da hiç kimiň ziýan çekmejek ebedilik sewdany? Haýsy birini? Akın. Akyn, Burada sen bu ýerde näme işleýän? senden Sen pussapajorluk oň bardy gurrun berýän. işte Anha. Isleýän zadyňyz şu ýerde. hepiniz Hemmeňize gerekli zat şu ýerde. burada. Şimdi Men adamlym resmi kagazlar taýinladylar. Paýnamalaňyzy men
adama geçiriň-de ömür görmedik puluňuzy gazanyň. Bu yer gadnaň yeri. Senki däl. Häzirlikçe menki däl. Ýöne basym bolur aklawjy hanym. Onsoň ilki bilen yeri kakaň tatdy. Özümünki däl zady men satyp bilmen. Yaptığınız Ediýän zadyňyz özüň hakyny ýemekden başga zat däl. Sabr edip oňu dişler etmegi dowam etseňiz, özüňiz üçin gowy dälmi näme? Onsoň Allah öz ýolundan barýanlar hiç haçan hor etmez. Peki ya Beyli ursa onna kagan näme? Onu ne edip operasiýa ediler? Men nireden taparyn munça puly? Bir yerde yaşayan adamlar çekýän hupatlaryna näet diýmeli. Şu zatlar hey pikir etdiňmi? Bolýa. Siz bu zatdan näme üçin siziň başyňyzda düşünip pikir etdiňizmi? Özüňize degişli bolmadyk bir haýyr sowap isleýän adamyň mätäşleri bagyşlan ýerinde ýaşamaň kynçylygyny çekýän bolaýman siz. Siz zerur zatlar etseňiz, Allah da oň gaýtargysyny berer. Siz gowy adamlar. Şeýle bolsa, muny täzeden pikir edip görüň. Onsoň ähli zadyň näme ýeňilleşýänini görersiňiz. Sebäbi Allah her bir kynçylykdan soň bir ýeňillik berýär. Dogry aýdýaň Salih ağa. Biz öýden göçýäs. Ogurlyk edip bir kanun ýaşap, çağamyň geljegini gurup biljek däl. Kapıdaki kim Mol Fatma? Fatma. Ferit. Men Ferit bilen gürleşeýin. Ayşegül. Eşeğül, men puşman edýän. Gaty puşman edýän. Allah şaýat bolsun gaty puşman edýän. Gaýtalamam söz berýän. sadece o değil. Diň o däl ahir Ferit. İşiň peşän gödüklük haramzadalyk. Men şu zatlardan halis ýerdim halis. Dogry aýdýan. Dogry aýdýan, ýöne men düzelýärm. Ol adamlar da aýdym dogry bolup çykdy. Hiç birimide de ýeke şaý bermek niýetinde de ýok eken. Käşke wagtynda men senden näme bolsam. Ýöne gowja tapamalym ananay. Ýöreýek del, ýör. Gaýdyp sen gowuny desem, seni isleýän ýeriňe özmek ederim. Anne Ece Lukman'a haçan gidýäs? Hani 2 günden gidersi ýadyňa? Ahmet, näme etmeli? Jaý satmak umydymyzdan puç boldy. Nerden pul tapaly? Bilemok Fatma. Allah beýikdir. Elbette bir de bir ýol bir çäre görkezdir-de. Salam. Häkimlikden geldim. Suwy hasaplaýys abdaly görjekdim, bol gulpla keni. Garaşyň, häzir açar getireýin.
Bular berdeken. Ay yok. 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 Fatma'nın Fatma'nın günäsine galdım. burada ana. Anha açarlar. Sağ olun. Bir şey söyle. Sizden bir daha sorayın. Gözel su ovası bu yerden taşmı? Arka taraftaki yatağı köşeden aşağıda yerleşiyor. Ol ya sağ olun. Asarı hazır getirin. Aa, evladım. Oğlum bir cemint. Hawa dinleýän? Fatma'nı tanıyamın. Kiçirek oğlu bolmaly, adı Kagan. Elbette tanıýandaydy. Nerede yaşaýarlar bilýäňiz mi? Şu tarapdan ikinci öý. Sağ olun. Sağ olun. Sizem sag bolun. Siz bekleyin burada. Şu yerde garaşın. Melihat hanım. İyi günler. Salam gıydım. Geçebilir İçerik girsem oluyor mu? Ayağı üstüne durup bilemok. Elbette girin. Affedin. Bağışlarımın ya yok bilmedim. Senden özür Yöne sana bağışla diýmäge geldim. haksız yere. Seni nahak yere günahkarläpdirin Şey, diýenine çekmece. kulak asmanlaryň gyzyllarym çekmedeken. Bolýala. Hawa boljak iş bolly. Gaty gynannym. Men Yalnız uzak wagt ýeke ýaşap gaharjan bolupdyryn. biliyorsun. Bilýän ahry. Camdan İlki ýan ýollaşym, soňam ýaşajyk oglumy ýitirem soň hemmeler özüme garşy ýaly bolup görünni. Hemmeler maňa erwetlik etjek bolýan ýaly bolup görünni. halbuki senin var. Ýöne sen maňa kömegiň degdi. Estağfurullah. Estağfurullah. Oğlun nasıl? Oglun gowlaşmadymy? Evet. Ýok. Peki götür. Onu Lukman ekitmediňizmi? Näme diýdiler? Ekitdik. Operasiýa etmeli diýdi. Oňa pulum ýok, ýagdaýymyz ýok. Anlıyorum. Düşünýän. Geçmiş. Allah şifa bersin. Ee, Bolýa, onna men turoýun. şimdilik. Ayağınıza Gelip durun. Eğer tekrar Eger ýene ýanymda işlemek isleseň, sen üçin gapym hemişe açyk. Sağ bolun Melihat hanım. Sağ bolun. Sağ bolun Melihat hanım. Melahat Hanım. Melihat hanım. Melahat Hanım. Melihat hanım. Bular ýadyňyzdan çykardyňyz. Yok, Ýok. unutma. Ýadymdan çykaramok. Kaan'ın ameliyatı Olar Kaganyň operasiýasy üçin. karşılamazsa Yetmese ýene de üstün ýetirerin gydym. ama bunu kabul Ýöne men bunu alyp biljek däl. lütfen. Gaýrat et. Lütfen kabul. Gaýrat et de al bulary. Ömrümüz Ömrümün ahyryna birge degen bolsa ýagşylyk edesim gelýär. bir Hayır işe sebep bolasım gelýär. benim için Bu men üçin ören wajyp. Men näme diýjegim bilemok. çok teşekkür Köp sağ bolun. Çok sağ olun. Köp sağ bolun. Gidelim. Gideli. Yaptığım ara Edem barlarlarım netijesinde öýleriňiziň duran ýerlerini enemin hayır sogap üçin berendigini gördüm. Bu öýlerin göçürilmegi, bu ýerlere münasip binalaryň gurulmagy hökman. peki Onda o ýerde ýaşaýan adamlaň başga jaýlara ýerleşdirilmek üçin bir zatlar edip bilersmi? Çynymy aýdaýyn. Bu menim gaty köp pikirlendirdi. Şu döwürde hiç kim siziň eden işleriňizi etmez. Şu sebäpli bu mesele boýunça serişden gözden geçirecek. Iň bolmany umyt bar da. Biraz daha. Ýene birazjyk aňyrak düşür. Bolýar.
Kolay gelsin. Arma urin Kadir ağa. Sağ ol Salihinim. Kolay gelsin. Arma ur Ferit. Bar bol Salih ağa. İşe epet sağladıpsınız öýdýän. İşliýär söze. Minibüs Inni ulug mundan meýlek senki. Ýöne sen Menden ýegenime sowgat bolsun. Sağ ol Salih ağa. Armaňda. bar bolun. Operasiýa kaçan? Öňümizde hepdi. Oňa çen dogonum kıta bolaymasak, soňam görübererse. Yer ontan sizin toyuňyz näheli? Öňümizde kaýyň başynda çakyl katyny bererin. Bütün o bolup şöýür düşýär. İnşallah. Mercan hanım, tekliğimizi serettik. Bu adamlar öz aladalarını etmeyen tiz karara geldiler. Bizim özümüzde yaşayan iş etmekçi. İhtiyarımızdaki yerlerin birini bu adamlar yaşar yal köp ornu cay kurmakçı. Olar baktlı yaşar yal cay kurur. Siz bu işlan. Şu zatları, kalan zatları Elbette. Size bir hoş habarım var. Soňuý nähil gowutordy. İlki oňat niýet bilen bagyş edilen yer barada hakykat bir zalim sebäpli äşkär boldy. Ahyrynda bu päkim arasy adamlar synagdan geçdiler. Saýlamak hukuklaryny haka tarapdar çykmak üçin ulandylar. Bolup geçen zatlary hikmet gözi bilen bereden wagtyň nähili ajaýyp, nähili Ol oňa hanymy gaty täsir etdi. Ol bu adamlara has oňoýly jaýlarda ýaşar etmekçi boldy. halal ýaşan wagtyň durmuş neneňsi ajaýyp bolýar.